Türkmenistan'dan yurdundaşına tiyahat etmek Türkmen raýatlary üçin henidem dürli kynçylykları döredýär. Covid-19 pandemiýasy sebäpli ýüze çykan uzak arak etmeden soň Türkmenistan käbir ýurtlara adaty howa gatnawlaryny ýola goýdy ýöne biletleriň daşynda dören aladalar gowşamady. Adatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatdan Stambola bilet satyn almaga tynanşanda dürli kynçylyklary bilen ýüzüýüz boldy. Ol bilet tapdyrmaýanlygyny tapylan halatynda bagatynyň görkezilşinden epesli ýokary bolup çykanlygyny habar berýär. Aşgabatdan Stambola barýan uçurlary biletler Türkmen we Türk aviakompaniýalary tarapyndan satylýar. Bahalar olaryň web sahypalarynda hem görkezilýär. Hem habarçynyň sözlerine görä Türkmenistan howa ýollary bilen habarlaşanda bilet ýok diýip jogap berýärler. Şol bir wagtyň özünde de 100-den 300-e çenli dollar aralygynda para berilende bilet tapylýar. Türkmen aviakompaniýasynyň uçurlaryna iň ardan biletiň bahasy $405, business class bileti $755 durýar. Men yüz tutanımda noyabr ayının ahirine biletler bardy. Ýöne 2 ýa-da 3 ykdysadiýet sınıfı bolan üçin olardan diňe gymmady galypdy. Diýip Türkmenistan aviakompaniýasyna ýüz tutan habarçymyz aýtdy. Türkmenistanyň aviakompaniýasy Aşgabat Stambul aralygynda ýedigiderli uçar gatnawyny 5-nji oktýabrda ýola goýdy. Uçarlar hepdiri 4 gedek duşanbe, çarşanbe, anna we ýekşenbe günlerinde gatnaýar. Türk howa ýollary Türkmenistana 2-nji noýabrda uçar gatnadyp başlady. Istanbul Türkmen baş Istanbul reisleri hepdiri kedek çarşanbe we penşenbe günleri amalaşyrlar. Biletleriň bahasy $465 çemedi. Habarçymyz Türk howa ýollaryny ýüz tutanda online bilet satyn almak mümkinçiliginiň göz öňünde tutulanlygyna garamazdan oňa göni kassa barmak maslahat berilipdir. Türk howa ýollaryna jaň edip soraw berenimde maňa baryp bar zady gönden göni anyklamaly diýdiler. Ýöne ol ýerde hem aýlanç nobatlar bardy. Diýip Aşgabatdaky habarçymyz Türk aviakompaniýasynyň işgärleriniň reisleri adaty dälde charter diýip atlandyrýanlygyny bellidi. Men jaň edenimde maňa göni ýygyderli uçuşlaryň ýokdugyny, diňe Türkmenbaşydan charter uçaryň bardygyny aýtdylar. Charter statusy ony islendik wagt ýatyryp bilýär. Diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä bu ýagdaý Istanbulyň üstü bilen beýleki ýurtlara tiýahat etmegi planlaşdyrýan ýolagçylar üçin hasly kynçylyk döredýär. Azatlyga ma'lum bolan ýagdaýlaryň birinde Aşgabatdan Türkmenbaşynyň üstü bilen Tbilisi uçarly barmak üçin ýolagçy ýolda bir günni geçirmeli we 6 sany aeroporta barmaly. Şeýle tiýahatyň bahasy $2,5 barabar bolýar. Bilet satyn almakdaky kynçylyklardan başga da ýola düşen soň dürli problemalar döreýär. Azatlyň habarçysy Türkmenbaşynyň üstü bilen daşary ýurtlara gidip gelmegiň paýtagtyň we ýurduň beýleki welaýatlarynyň ýaşaýjylary üçin ençime kynçylyk döredýänligini belleýär. Reisler Aşgabada geçirilmeýär. Koronavirusdan hem gorkýarlar. Howa mendiline baran soň adamlary test üçin 3-6 ýa-da has köp sagatlap gynayarlar. Bu köpleriň Türkmenbaşydan iň soňky uçara giýjä galmagyna sebäp bolýar. Aşgabat şäherine gitjekler howa mendilinde giýjäni geçirmäge mejbur bolýarlar. Mihmanhana ol ýerde gymmat we köplenç işlemeýär. Şähere gitmek gaty gymmat. Awaza girmäge ruhsat berilmeýär. Umuman aýdanynda durşuna ýanama. Diýip habarçymyz gurrun berýär. Türkmenistan 2022-nji ýylyň maý aýynda ýygyderli uçar gatnawlaryny bölekleýindi keldip başlady. Türkmenistan howa ýollary Dubay, Gazan, Moskwa, Frankfurt, Minsk we Istanbul şäherlerine uçuşlaryny ýola goýan soň biletleriň daşynda gowga döredi. Türkmenistanyň ýolbaşçylygy Covid-19 keseline mahsus alamatlary bilen ýüze çykan keselçiligiň ençime güýçli tolkunlaryna we ýadyň arasynda görülip eşidilmedik ölüm derejesine garamazdan öz çäginde koronawirusyň bardygyny ikrar etmedik tas ýeketek dünýä ýurdu bolup galdy.